2 kişi bir avtobusda 42 kişi kelganmiz. Hammamizni pasportlarimizni olib qo'yib, pasportlarimiz berilmaydi. 3 oy tekin ishlab berasan, ugroja qo'yapti Rossiya territoriyasida. 42 sani Özbek vatandaşı özlerinin Rusya teritoriyasına işçi gerek deyilip, işçi vize bilen bir neçe avtobusda gelendiklerini ve ağrı çekti pasportlarının Rus resimleri tarafından ellerinden alınandığını dile getirdiler. Kazakistan'dan gelen işçileri olsa onların ilçihanasından değişli adamların gelip alıp gidendiklerini haber verdiler. Bu arada özlerinin Rus hakimiyet tarafından aldığı düşündüklerini beyleki yurttaşlarının seresap olmağını hayiş edip video paylaştılar. Bizarda pasportunuzu beramiz deb, mana bugün 5. gün mü 6. gün erta indin deb aldayapti. Bizim pasportlarımızı ellerimizden aldılar. 3 ay işlep vermesek öz yurdumuza koy verilmeyeceğimizi aytıp hayvat attılar diyelim. Özlerinin bir zayda saklanıyandığını dile getirdiler. Özbekistan'ın İçeri İşler Ministerliğine, Dışarı İşler Ministerliğine, Rusya'daki Özbekistan ilçileri, YouTube blogerlere bu video yazgı arkalı özlerinin halas edilmeyini isteyip yalvardılar. Bu videonun hem köprek paylaşılmalarını istediler. Sonku vaxtlar Rusya'da migrantları tutup zorluk bilen Ukrayna sögüşüne uğradıyandığını yığı-yığıdan sosyal medyalarda peyda olup başladı. Şol sebepli Özbek migrantları hem özlerinin kıyısı vaxtda halas edilmeyini isteyerler. Представитель Туркменистана, представитель Rusya Ukrayna teritoriyasına hücum ediliveri Rusların dünyanın ösmedik yurtları, Nepal, Afrika yurtları, Latin Amerika, Hindistan, Orta Azya ve şuna medeş devletlerden hakkını tutma eskerlerine şertnama bağlaşyandığı hem ma'lum. Türkmenistan'ın vatandaşları hem yeter yetmezlikten şol tara düşýändige wagtal sosyal medyada paylaşılýar. Milletin yazorluk bilen Ukrayna karşı sögüşe uğradylýan Türkmenistanly yaş yigitlerin ykbalynyň näwellidigi göz açıp yuması salımda ömürlerinin üzülecekdigini göz öňüne alıp gidýändigi gynandyrýar. Bu 50-50 ya da başgaça aydanyňda ya ölür ya galar niyet bilen kellelerini etegine salıp gidýän ýigitleriň Türkmenistanda halis ýagdaýlarynyň çykgysızlygyny aňladýar. Hemmeňe salam. Emma bu sosyal medyada gavat gelýän paylaşılmalar guramaçylykly terör toparyň işine gelýändigi, ýani dünýäde Nevit Gaza Türkmenistan 4-nji ýerde durýar diýip Gurbanguly Berdimuhammedowyň sözlerini ýalana çykarýandygy sebäpli terör toparynyň mühime işgärleri ol ýigitleriň ene atasynyň üstüne baryp basyş edýärler. Şeýlelik bilen Türkmenistanda döredilýän siýasaty diňe dünýä jemgyýeti üçin görkezme spektakl diýip aýdylsa bolar.